Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 8-nji oktýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýowşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde hem Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky baglanşyklar baradaky habarlarymyz köp okulypdyr we köp dinlenipdir. Mysal üçin, Türkiýeden gelýän uçarlar Türkmen başa hem gonýar. Karantin düzgünleri tapawutlanýar. Türkmenistan Türkiýe döwletleri uramasyna agda bolar. Türkmenistan Türkiýe bilen viza rejimini giriden wadyna İstanbul'a adaty uçar gatnagy yola goýuldy diýen atlan çap edilen habarlarymyz hemde bu temalardan taýýarlanan gepleşiklerimiz iň köp okulanlaryň we iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Şeýle-de Newt Gadaway Türkmenistanyň dürli sebitlerine barha ýitileşýänini gaýdylýan benzin gytçylygy baradaky habarymyz köp okulypdyr. Azatlyň web saýtyna girenler Türkmen mekdeplerindäki ýagdaýlar barada berilýän maglumatlara hem uly gyzyklanma bildirýärler. Mysal üçin, mekdeplerde geçirilen barlyklar bilim pudawynyňky kemçilikleri ýaşyrýar diýen atlan çap edilen gepleşigimiz iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Marda täze awtowagdaryň işe giredilmegi ilat üçin kıyınçılık döretdi diýen atlan çap edilen gepleşigimiz hem köp dinlenipdir. Elbetde, awtowagdar awtomobil gurulsa ol ilat üçin ýeňillik bolmaly. Emma görnüşinden bu ýagdaý Türkmenistanyň ilat üçin kıyınçılık hem döredip bilýär. Türkmen görnüşleri 39-njy hepdatly fotosergimiz Azat adalga Türkmenistanyň zenan hukuklary diýen atlan çap edilen videomuz bu hepde iň köp görülenleriň ýokary başynda durýar. Hepdeniň zemininiň leýärsiňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizi Türkmen Hatay gatnaşyklary we Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Hatay medeniýetine gysga wagtda beren iki interwýusy, Aşgabat bilen Hataýyň arasyndaky hakyky tapawut ýa-da açyklyk baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Bu iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň özara peýdasy barada edilýän mahabatly sözlere garamazdan azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan yerli synçylaryň käbiri Türkmenistanyň Hataýyň çyýmal badasyna öwrülmek kopundan arada bildirýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow aprel aýynyň aýagyny Hataýyň Aşgabada sapara gelen döwlet geňeşçisi we goranmak ministri Wei Fenghe bilen duşup iki ýurduň siýasat, diplomatiýa, söwda, medeniýet, insanperwerlik we insan gatnaşyklary uğurlaryny ýokary derejeli we strategik hyzmatdaşlygy ýoly goýanlyklaryny nokdady. Hatay Türkmenistanyň iň uly söwda hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Hatayda 1400-den ograk türkmen student okuyar. Türkmen universitetleriniň köpüsini Hatay dilini öwrenip bolýar diýip Türkmen prezidenti aýtdy. Şeýle-de iki ýurduň ýaragly güýçleriniň enzam tehnologiýasy, harby gullukçylary taýýarlamak we beýle kurlar boýunça amaly hyzmatdaşlygy güýçlendirip, täze ösüş bilen iki taraplaryň gatnaşyklary ýygyderli ösdürjekdigine umyt bildirdi. Aşgabat bilen Pekiniň arasyndaky gatnaşyklaryň ýokary ýa-da nusgalyk derejesi barada aýdylýan sözler Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu aýyň başynda Hatay medeniýeti üçin beren interwýularyna hem gaýtalandy. Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň Hatay bilen aradaky gatnaşyklary gaýta-gaýta magtamagynyň mümkin bolan sebäpleri barada odalky diplomat, raýat aktivisti Nurmuhammed Hanaf bilen söhbetleşýärdi. Nurmuhammed ağa Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow golaýda Hatay medeniýeti üçin interwýu berdi. Şoň bilen birlikde dol bu interwýuda mundan öňkü interwýularynda hem gaýtalan pozisiýasyny, elbetde Aşgabatyň Türkmenistanyň pozisiýasyny ýene bir gezek gowy edip gaýtalady. Biz bitew Hatay siýasatyna puta eýerýär. Arabadorluğun dürlü ýüze çykmalaryna garşy çykyş edýärdi. Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň pikiriňizçe Gurbanuly Berdimuhammedowyň şuň kugünni şunyň ýaly interwýu berip şu sözleri aýtmagy näme aňlady? Muňa garşynda näme?
Näme üçin şuň kunny ýene şu sözleri gaýtarýar Gurbanuly Berdimuhammedow? Birinciden men insimi bir zat çekdi. Ol diňe gaýetlere berýän interwýusy dälle. Birinciden izleyne ha 2-nji oktýabrda ýanky ol şaýyňor ady belli gaýetine Jenmin Bawo gaýetine 2-nji oktýabrda ulu interwýu berdi. Onun ha 4-nji oktýabrda Xitayň ilçhanasynyň press assosiasyonyna ýanky interwýu berdi. Ýöne press assosiasyony beren interwýusyny Jenmin Bawo beren interwýusyny demese diýenýäli gaýtarap berdi. Men pikirimi çeken bir zat interwýu berenne ýekije ýagan prezident diýip ýa prezidentin ha programmasy ýa ha biziň döwletimizi prezident şolary programmasy bar, şunýal siýasat alyp barýar diýip ýekije ýagan agzamady. Öz adyndan hamana döwletiň başyna koçuran adam ýaly şonýar interwýu berdi. Bu ya yeni de şu önkü prezidentinden dolu ayrılığıyla şu prezident hükümüne diyeniyali devam etye ya yeni de başka bir fikir var mı şol intimi çekti. Zene umumu neme beryan interviyusu ol Serdar Berdimuhammedow käbir halkara yanaklarda her şolor ýaly temasy bir azawlyk terkim öz fikri boýunça ýa-da onun umumy temasy bir. Nurmuhammed ağa, şu taýda ýene bir üns çekýän ýagdaý bar. Berdimuhammedow mundan öňki interwýularynda da Hataýyň toprak biteýligini gollaýanlygyny beýlekleri aýdyp gaýtalap gelýär. Şoň bilen bir wagtda da häzir öňki Sowet giňişligini bir ýurt başga bir ýurduň üstüne çöküp, şu toprak dagwaty gidip dur. Orsiýet golaýda Ukrainanyň bölekleriň basyly baryndan 4 sebitini Orsiýete goşmak baradaky kanunlara gol çekdi. Emma bu ýagdaýlar barada Türkmenistan hiç bir pozisiýa bildirmedi, hiç wagt hiç zat aýtmady. Emma Hataý meselesini, şu toprak biteýligi meselesini ýa-da arabadarlyk meselesini ýatladyp durýar. Bu elbetde bir tarapdan Hataýyň Taýwan meselesi bilen baglykda, ikinji tarapdan Hataýdaky Uýgurlaryň adam hukuklarynyň köpçülikliğin basalanýanlygy barada çykýan habarlar bilen bagly bolup bilermi? Bolup biler. Hakykatdanam Taýwan meselesi Xitaýa gerek gelenne, onuň Uygur meselesi ol bir ýylyň dowamynda däl, köp ýyllap gaýtalynyp halkara promolog bir topar döwletleriň dilini şoň üçin bir Kitay diýip başda Xitaýyň özü çykardy. Munun meýleki döwletler Xitaýyň tarapyny tutýan golla urdular. Orsiýedem Türkmenistan bir topar meýleki döwletlerim. Ýöne hakykatdanam Orsiýet bilen Ukrainanyň arasyndaky bolýan datlar barada ýekije hiç ýerde bir sesinem çykaranoklar. Bu neutral tarafyny öňe sürüp, biz neutral döwlet, biz goşulşam ýok, ne eýlek, ne beýlek diýip ýöne on ýaly bolsa, onu näme üçin Xitaýyň meselesini şolar ýaly goşulşýar. Nurmuhammed ağa, yerli synçylaryň käbiri Berdimuhammedowyň bu interwýularyny häzirki Orsiýetiň ýagdaýy bilen baglykda Hataýdan has köp arka gözlemek isleги bilen baglanşdyrýar. Siz şu pikire ýa-da çaklama nähil garaýaňyz? Türkmenistanyň Orsiýetiň ýagdaýynyň gaty gowy därligini düşünüp Hataýdan has kän arka gözläp başladymy? Ol diňe Türkmenistan umumy ýanky Orta Aziýa döwletleriň hemmesini ýaly şolar ýaly pikirdi. Näme üçin ýeşeňiz ha Gazakstana gelenini Xitaýyň ýolbaşçysy Xi Jinping badan prezidenti bilen duşanly elçiň arkaňda durur. Hemişe agyr ýagdaýlarda döwletiň biçewligine gormanyny üçin taýinlip şolar ýaly rak pikir aýtdy. Şoň üçin bu täzeden orta çykyr şolar ýagdaý. Ha Orsiýede hiç bir Orta Aziýa döwleti Türkmenistan tesini çykaranok ýönelik döwletler bollana ahyryn edilýän hereketler barada. 4 sanaky nemesi bolan Orsiýede goşulşany kabul eden ahyryn Orta Aziýa döwletleriň hemmesi. Şoň üçin söwüşde raýatlarynyň gatnaşmasyny gadagan edip, gatnaşýan adamlary tutsaw kararny berýär. Şoň üçin bu Orsiýetden hakykatdanam indi biziň arkamyzda durulajak Xitaý bolaýmasa diýip, şu ýüzüni Xitaýa urup
uğradılar. Türkmenistan ve eleki Orta Azya döwletlere. Inni Nur Muhammed ağa şu interviewda yeni bir ýagdaýa Berdimuhammedow Aşgabat bilen Pekinin dünýä howpsuzlygynyň aladasyny edýänligini öňe sürýän ýaly görünýär. Ýagny Hytaý ýol başçysynyň adamzadyň bitewik garynyň bileşigini gurmak konsepsiýasy bilen Türkmenistanyň başlangyjynyň umumy dünýä garaýşy we siýasaty esaslanýanlygyny aýdýar. Şoňlan birlikde de Hytaýyň soňky ýyllarda gysga wagtda garypligi ýok edenligini ýatladyar. Ehem Türkmenistan şo Hytaýyň dogurdanam ýurtdaky garyplyga garşy gören çärelerini dogurdanam şeýle baha berýän bolsa, bir Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyndaky tapawut nämede görünýär siziň pikiriňizçe? Bir tarapdan Türkmenistan Hytaý bilen bilelikde dünýä howpsuzlygyny alad edýär, ikinji tarapdan Türkmenistanyň ýylatyň gaty garyp düşenligi aýdylýar soňky döwürde. Hytaýda bolsa adamlar garyplykdan çykarylýar. Bu Hytaýyň alyp barýan siýasaty bilen Türkmenistanyň alyp barýan siýasaty deňeşdirilip bilinermi? Ol ýa-da beýlek görnüşde. Gurbanyň Berdimuhammedowyň deňeşdirişi ýaly. Görýäňmi, şu meselede hakykatdan hem Hytaý onuň halky bilen dünýede iň köp halkly ýurt. Şolar ýaly 1,5 milyar halky bar, şonu ipleýär. Türkmenistanyň kyýalar ýanky baýlygam ýok. Ýöne ol diňe baýlyga dayanmalar lip şonam görkezýär Hytaý. Sebibi baýlygy diýjek bolýan. Şoň üçin Berdimuhammedow sözler diýeni bilen diýmek ýanky hakykatdan hem saýyn ýagdaýyny, halkyň aladasyny edilýänini, öz halkyny garyplykdan çykaryp garyplygy ýok eden döwlet hökümine görýän bolsa, diýmek şoň ýanky tejribesini hakykatdan öz halkynyň aladasyny etýän bolsa, hakykatdan hem Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýyny düzçek bolýan bolsa, şoň tejribesini ulanaýmalylar. Diýmek şu döwlet görýänmi? Garyplykdan halkyny çykardy. Näme üçin biz çykary bilemizok? Näme üçin şoň ýolu bilen biz ýörebilemizok? Näme üçin şoň tejribesini biz ulanymdok diýmeli bolyn, ýöne onu diýen oklar. Hem şonu ulanjak bolan oklar. Diýmek halkyň arasyny eden oklar. Hakykatdan şu Türkmenistanyň ýolbaşçylary Gurbanly bolsun, Terzar bolsun, alyp barýan siýasatlary bilen diýen sözleri bilen etýän hereketleri deňelenok. Esasy sebäp. Nur Muhammed Hanawyň pikiri Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňkü ilçisi raýat aktivisti. Nur Muhammed ağa söhbetdeşligi gatnaşyp pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Hepdäniň zemininiň ýartyňyz. Inniki söhbetimiz Türkmenistanyň dowulleşir goňşusy. Etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýurdy Eýranyň bir ýaşgyň polisiýa tarapyndan urulup öldürilmeginden soň başlanan we tutuş ýurdy gaplap alan halk protestleri, adamlaryň öz hak hukuklaryny goramagynyň mümkin bolan netijeleri barada. 22 ýaşyndaky Mahsa Amini'niň 13-nji sentýabrda baş örtügini dödegli geýmezlikde aýplanyp saklanmagy we 16-njy sentýabrda huşuna gelmän aradan çykmagy sebäpli başlanan halk protestlerine gatnaşan onlarça adam howpsuzlyk güýçleriniň atan oklaryndan wepat boldy. Adam hukuklaryny gorayan Human Rights Watch, Amnesty International ýaly halkara uramolary Eýran häkimiýetleriniň parahat protestçilere gorayan ýol çärelerini ýazgaryp çykyş etdi. Şu aralykda Birleşen Ştatlar Amini'niň ölümi sebäpli protestçilere parahat demonstrasiýaçylara garşy ulanylýan zorluk, ýurtda internetiň yapylmagy hemde bir çäklendirilmegi bilen baglykda Eýranyň ýokary derejeli resmiýetleriniň 7-sine garşy sanksiýa girdi. 6-njy oktýabrda gadaganlygy girdilen resmiýetleriň arasynda paýtaht Tehran'da hijab giýmek düzgüniniň berja edilmegini bir gödökçülük edýän ahlak polisiýasynyň başlygy Yadollah Jawany hem bar. Dünýäniň beýleki ýurtlarynyň, şol sanyny öňkü Sowet respublikalarynyň, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň metduwatyndan tapawutlykda türkmen mediýasy Eýranyň hepdelep dowam edýän halk protestleri barada hiç bir maglumat bermän soň ýurtdaky maglumat doşlugyny belli bir derejede doldurmak synan şu bilen Azatlyk radiosu Germaniýada ýaşaýan türkmen aktivisti Yusuf Kor bilen söhbetdeş bolup bu protestleriň aýratynlyklary we mümkin bolan netijeleri barada gurrun bermegini sorady.
Yusuf ağa olalı bilen İran'ı häzirki dören ýagdaýlary, halk bilen häkimiýetiň arasynda dören ýagdaýlary öz bahaňyzy berseňiz. Bu ýagdaýlar, ýagny bu nägilelikler, halk protestleri bir tarapdan berk basylyp ýatyrylýar, şoň bilen birlikde de İran'da munyň ýaly ýagdaýlar mundan öňe bolly. Bu häzirki protestler kär pikirlere görä öňkülere meňdänok has bir ul netijelere getirmegi mümkin. Siziň pikiriňizçe bu protestlere näme diýip bolar? Bir öňküler bilen deňeşdirilenine nähili tapawut ýa-da nähili siziň pikiriňizçe sarsgyn nöredir jemgyýetde? Ilki köp sağ olun, menden sorag edip ýüzlenende. Şu ýaňysydan soragyňyzda bady, şu İranna şu protestler öňen bolly, şular ýanak hökümete garşy protestler we indi begedekki protestler özüne bir aýratyllyklary bar, bir özüne mahsus taraplary bar. Şu tarapları şeýle diýsek boljak. Hemişe bundan öň bolanyna İranyň merkezi şäherlerinde bolýardy. Mesal üçin şu Ahmadinejad diýip birisi hakimiýet başyna prezident taýlanyldy. Şu prezident taýlawyna İranlar garşylyk görkezdiler. Bu taýda galyplyk boldy. Öň bir alalaşmalar bilen Ahmadinejady prezident derejesine ýetirdiler diýip barahan garşy çykdylar. Ondan öň İranna Muhammed Hatimi diýip Muhammed Hatimi diýip prezident zady. Olar reformistler tarafından reformistler hem teşkile İran halkım Sovet Soýuzy ýykylandan sonra ondan sonra Çin Cemhuriyetine ya Xitay Cemhuriyetine ki bolan bir toforda reform işleri zatlary alyp barşlary hökümeti diýjek bolýanym olar şu İranda da şu geçmelilik bara hem tarapdary köpelli. Şoň üçin bir döwür İranna reformistleri hakimiýet başyna prezidenti şolaň eline berdiler. Ýöne minister Daşary işler ministerligi hawpdyrlyk gorama bidatlary lideriň eline yani ruhaniýlaň eline, ruhaniýlaň tarapyndan seçilen adamyň eline häzirki Homeyniň ýerine gelen şoňa berdiler, eline aldylar. Diýjek bolýanym muň netijesinde häzirki bilen öňküň deňeşdirenine öňküler Tehran we Tehran ýanak İranyň uly merkezi şäherlerinde bolup geçdi. Emma begedek İranyň teoriýasynyň İranyň araçägine tarapda ýerlerden, şu sebitlerden güýçlenip başlandy. Netijede kıyıt edip aytsak bolsak hem merkez hem de İran'ın teoriýasy hem ortasy hem teoriýasy diýen teoriýasy diýende İran'a onda da Kurdistan gelýär, Türkmen Sahra ya İran Türkmenistany gelýär, Azerbaycan gelýär, Beluçistan gelýär. Yani pars bolmadyk halklar gelýär. İran'ın gün ortasynda Araplar we gün matarynda, hem ortalarynda da ýende Bahtiýarylar bilen Lorlar bar. Diýmek 9 sanat tämin milliýet bar. Şigedek protestlerin, begedek hökümete karşı hareketin şulan hemmesinin goşulmagy bar. Üstüne de dünya boyunca dünya cemiýetine şu mesele İran'ın insan haklarının defelenişi, etken zulümlerinin akla gelmeyen görünüşüne bir 3-4 adın içinde hamana İslam boyunca İslam'ın normları esasına geyinmeyendir diýip bir kıyıda tutýarlar. Olam Kurdistan'dan gelen bir student üniversitete kabul olupdyr. At yazıljak, hamana özüni kaýda aljak we şu taýda okumana gelen bir kıyı. Doğanın elinden alıp gidip şonu biz ahlak polisi diýip hamana akidipden biz talimat bermeli sen bizden baran bizim leksiýamyzda olar asmaly. İslam nähili musulmançylykda nähili geyinilýär şoratlary bilmeli hamana şonu öwretjek bahanatı bilen tutup alýarlar köçeden. Şonu bir polkovnik alýada ýensiýa, haýwan ýensiýan ýanak bolup ýensiýa. Olan beýnisinden kan gelip şeýdikdämi ýok bolýar. Otaň Kurdistandan hareket başlandy. Dogry, indi şu ýagdaý şu gyýdyň ölümi bütün ýurdun şu İran'daki zulme süteme karşı ayağa kalmagyna, öz sözüni aýtmagyna alyp geldi-de bütün ýurdun diňe merkezinde däl, şeýlemi? Hava, şeýle bir aýylgan hiç bir häzirki zamanyň norm bilen uýgurlugy ýok da. Şu derejede bir ýerden paýtagtda gelen bir ýaş gyýdy, şeýdip gynamalaklary olan marahim bir küçüne çekmeýän ölmegi dünýäň unusyny çekdi. Hem İran'daki hökümete garşy, täbäbi hökümet hem näçe bäri gitdigiçe öňkü güýjüni ýitirip halkyň içinde uly agyr ýagdaý döretip duran halatda. Şu mesele sebäp boldy. Bu gedekki protest özüne bir mahsus bir zatlar normlar, bir halatlar, bir şekiller, bir formlar alýar özüne.
Ştada bir İran'ın merkezi şehirlerde bir Parslan yaşayan yurduda Kurdistan'da da hareket bolly Azerbaycanlardan bir tawar adam ölli tutully Kurdistan'da da şeyle bolly Buluchistan'da en güýçlüsi agyrlysı geçen juma ony anna ony Buluchistan'da namaz okapdyran 300 tane adamı çemeleden bir tawar adam öldürdüler. Hiç bir akla sığmayan halatda şeyle bir hökümetin güýçlerine bir korku yüreklerine düşüpdir. Ara öldürüm ölleyen başka aklına almayalar. Yusuf bağışla sözüňi öreýin. Resmi maglumatlarda ýa-da beýleki sılıp çykýan maglumatlarda ölenleriň sany barada dürli görkezler aýdylýar-da. Siziň bu aýdan sanyňyz resmi taýdan tasdik bolanmy ýa-da sizde bar bolan maglumatmy? Biz opozisiýonlaryň aýt berýän taýlaryny aýtýarda. Opozisiýon adam berýärler, sanam berýärler. O derejede ýa-ni aýtşyňyz ýanakdamy belki de aýdylan nädir? Şu forumda biz dünýä boýunça alınıp barylýan hareketler var, medeni hareketler, dünýä jemgyýetiniň toplumynyň içindäki medeni hareketler var. İnsan haklarını, daş teoriyy goramakmy, bir toparşyn ýanakdamy medeni jemgyýetiň üstübilen biz şu meseleleri dünýä jemaatine çatdyrýak. O häzirki zaman Twitter diýen bir mümkinçilik bar. Da basym näme 100 miňlerçe tweet gidipdi da. Şu İran'daki bolan hadisaň üstünde. Dogry, indi Yusuf ağa, siz şu öňkü ykdysady kynçylyklar bilen bilelikde adam hukuklar meselesindäki şu sütemleriň şu ýagdaýa alyp gelenligini aýtdyňyz. Bu ýagdaýyň bütün ýurtda şu protest alyp gelenligini aýtdyňyz. Eýsem, indi İran'da ýaşaýan türkmenler ýa-da türkmen sähra türkmenleri bu wakalar nähil garşylady? Bize gelip bolsan habarlara görä türkmenliň içinde de tutulan basylanlar bolupdyr. İran'da bolýan zatlar bardy, Türkmenistanyň metbugaty hiç zat aýdan ok. Şonuň üçin anygyrak maglumat berseňiz gowy boljak. Doğru. Türkmen Sahrada ilki Türkmen Sahra'nın merkezi şehri olan Kummedi Gavuz 1937-nji ýylda adyn Kummedi Gavuz koydular. Öň ady Gurgöndü da. O zaman sonra Astrabat diýip bir şäheriň adyny Gurgön etdiler. Şondan beýlegem İranyň kitaplarynda hem nerede agdasalar tarihten Gurgön berseler Türkmen Sahra'nın adyny aýryp da Astrabat diýip goýberýärler. Indi Türkmen Sahra gelemizde Türkmen Sahra meselesi şeyle Türkmenler şigedeki basım harekete geçtiler, studentler ilk oyu başta geçtiler, studentler koça çıktılar. Yöne karşındaki studentlere, bütün Türkmen halkına 100.000 maşgala göçürlük getirdi. 1 milyonuna golay Afganistan'ın araçaginden şeygaları göçürlük getirip de Türkmen Sahrada bütün polis yani ve hawpsuzlyk goraman şolan ellerine verdiler. Ola teýýarlyk görüpdiler. Şol müňe olay adam köçe çykýar. Studentler köçesi pars diline danışular diýerler. Danışu köçesine kummetde. Şol haydan hay bir ýarym saatyň içinde dökülüp ýörüýdi polisiýasy. Şolar tutýar hemem narahim araba, maşin az getirip darahim şu ambulans diýerler da tir kömeklerden hem teýdalanýarlar tutup äkitýärler. 300'den gawrak adam, yani 1000 adamdan 300'rak gawrak adam tutulýar. Gaçan gaçýar o şeýdip dargatýarlar. Demek diýjek bolýan bir teýýarlyk ýörüýte mahsus teýýarlyk görülipdir. Şeýdip basýarlar. O zaman ola bizden soraşýarlar, bizden maslahat etýärler, bolýar bizden marahim siz onu ýana harekete geçmeň, beýle wagt harekete geçiň 10 minutluk, 5 minutluk, 15 minutluk. Siz birizden foto aljak bolun, surata düşjek bolun, bilmedim video aljak bolun we halk jemaatine, dünýä jemaatine görkezmäne biz daşa ýurtda türkmenler kömek bererdik. Olary şekilmäge çekdik. Biz onu ýana horlanarsaňyz beýdip köplük bolup çyksaňyz diýip. Ýoksa masalan olar mesela biz 300 tane 400 tane birden motosiklet bilen köçe dökülüp de o tarafı bulaştırıp o taraftan harekete geçeýiljek boldular. Bir o işi etmeýändik. Diýjek bolýar birden horlanmak gerekligi ýok. Häzir ihtiýat edin, ihtiýaç edin diýdik de. Yusuf ağa bağışla sözüňi öreýin. Şu İran häkimiýetleri bu protestleriň şu daşary ýurt täsirleri esasynda gurnulanlygyny öňe sürýär. Şu ýurtdaky elbetde kemçilikler hem boýnarly İranyň prezidenti ikinji tarapdan İran resmileri ýurt içinde döreýän meseleleri daşary ýurtlaryň üstüne atmak endigini eýärýär köplenç. Indi bu daşary ýurtdan siz olar terasapyrlyga çagyrypsyňyz da, şeýlemi?
Göze, häzirki zaman biz global zamanna ýaşaýar. Daşary eser diýen zatlar bir öňkü manysyny ellenmerdi. Bu tada harahim dünýä boýunça kabul edilen normlar bar. Sen adamlaryň bir zat protest edip koça çykanda onu hiç bir mahkeme çekmäni, suda çekmäni alatan koçan orunu öldürüp görmek bolmaýar. İran İslam Cemhuriyeti şuratlar edik gelýär. Häzirem etjek bolýar. Ýöne o döwran ýok, ol hökümetin näme hatta öz polisiýasyny, öz adamlaryň içinde hökümeti işläp berelen hem öňkü halatda öňkü bolşuly diýen täze nesl ýerli hem de İran cemiyetinin hem İran toplumuyning içinde hem näme İran hökümetiniň içinde häzirki nesl ol öňkü helli hamana palan ayetullah, palan bilmedim ruhani, palan din hadymy beýdi diýýär. Şoň üçin hemme adına şoň uýulmaly, kimi öldürmeli bolsa, tarmaly bolsa, wahşiýana, wahşyçylyk bilen iş alyp barmaly bolsa hemmeti etmeýär onu ýanaktady. Ozaň öz içinde bulaşyp däme bir hilli näme etjegini bilmäni onuň üstüne atman pikirine düşýär İranyň hökümeti. Daşary ýurtdaky daşary eser ýok. Sen narahim adamlary şu derecede hayvan yanakdan görüp öldürýän. Bir kuşadyň üstünde sen näme geyinen egneşiňne butasyň taçy görünýär diýip barahim. Üstadyň üçin adamy öldürmek nähili atlatygy. Hiç bir adama ki hayta adam sen şeydi kandırıp düşündürüp bilecek. Şey etýän işine. Ýöne ol hene tawba etmejek bolýar. Onuň üstüne atjak bolýar meseleni. Häzirki zaman daşary eseri ýok. Dünýäň bolup başymyndan hem güýçlenýär. Girense ýa-mer ara çäk diýen zatlar öňkü güýjüni ýitirýär. Dünýäň her ýerindäki dören jeopolitik öňkü döwürdäki sowuk uruş döwründäki dören jeopolitik atmosferler öz güýjüni ýitirýär. Indi sizin pikiriňizçe şu Iranyň protestlaryň halkyň şu öz hukuklaryny, haklaryny talap edip ayaga galmagynyň, şoň bilen birlikde daşary ýurtlardaky Iranlylaryň hem olara dürli ýagdaýda gollaw bildirmeginiň täsiri ýa-da netijeleri nähir bolarmy? Ýakyn wagtda netijeler bolarmy ýa uzagynyň netije berermi? Şoň bilen birlikde bu türkmenleriň durmuşyna, türkmen häkradaky türkmenleriň durmuşyna we düşünjesine, şoň bilen birlikde Türkmenistanyň türkmenleriň durmuşyna we düşünjesine nähil täsir ýetirer? Menden sorasaň şu gaty güýçli täsir ýetirer. İranyň içindäki hem Türkmenistanyňky häzirki ayakdaky neslimiň ýaşlarynyň içinde bir uly ýalňyşlyklyk etýär. Şu bula hänidem näme YouTube kanaly ýene bir zat diýip barahym, şol ýanakdamy bu derejede iş alyp barýarlar. O taýda jeopolitik dörenler rahim atmosfere o Türkmenlere yani miras eden kolonyalizm döwründen, Sovet döwründen galan bir tofar däme bedbahtçylykly miraslar var. O tarafına hiç dämter eden oklar. 2 ýyl bäri dünýä boýunça Clubhouse diýip täze bir mümkinçilik döredi. Azerbaýjanlylar, farslar, bilmedim Kurtlar, Araplar hemmeti şu Clubhouse'dan peýdalanyp bilýär, türkmenler peýdalanmaýarlar, şoňa girmeýärler. Gize günni bile gurrundaş bolup barahym pikir alyşypdylar. Dünýedeki bolýan köp däme bolup geçip duran zatlary günnelik däme nerede haýsy gazetde, haýsy kitapda, haýsy institutda näme zat täzat ýazylyp durşan gurrun bir ýerine ýetirilip durulan ýerde türkmenler hiç bar peýdalanmaýarlar. Bir derejede türkmenler bu bolşular bilen ýyza galýarlar. Wagtynda etmeli hereketlerini edip bilmeýärler. Näme üçindir men bilmeýän häzir däme esasan Türkmenistanyň näme ýaş ýigitleri, İran türkmenleri YouTube kanala degelen oklar. Diňe häzir bir Telegram, WhatsApp bilen marahym çäklenýärler. Häzirki zamanna Clubhouse'a girmeli. Clubhouse'da pikir alışmaly. Dünýede Kurtlar näme diýär, Azerbaýjanlylar näme diýär, Farslar näme diýär, hemmesini dinlemeli. Hem öňüň biri-biriň bilen oturup gurrun etmeli. Şunu ýanak ýagdaý, şunu ýanakda biri-biriňe taýlaşmak, biri-biriňe düşünmek, dünýäň bolup barýan talap etýän zatlaryna deten düşünüp bilmeli. Şu derecede bir gerek zamanyň talap etçine görä däm biziňkiler özüni uýgurlaşdyryp bilmeýär. Şoň üçin beýleklerden ýyra almaly bolýarlar. Türkmenleriň arasynda şu häzirki zaman dünýäsiniň tehnologiýa mümkinçilikleri esasynda habardarlyk ösdürmeli, pikir alışmalary ösdürmeli, beýlekleriň tejribelerini öwrenmeli. Şonu bu ýagdaýlardan diňe utuzy bolup çykyp biler diýmekçi bolýarsyňyz, eýlemi? Elbetde. Sen zamana bilen uygun öňüň alyp bermesen, zamanyň näme mümkinçiliginden peýdalanyp beýlekleriň näme gadanan tejribelerini, maglumatlaryny gullanyp bilmesen, habarly bolup bilmesen,
Tabii ki senden ýyga alýan, bolup barýan hadiselerin hemme taraplyny görüp bilmeýän, bir tarapyny görýän, o bir taraplaryny görüp bilmeýän. Şu kemçiligi häzirki türkmenler häzirki zaman ayakta bolup dämi? Orta çykan türkmenler var. Mesela diňe Instagramdan peýdalanýarlar. Diňe meselen YouTube kanalından peýdalanýar. Bolýar, ondan peýdalanyň. Ýöne şoňa özüňiz çäklendirmeň. Häzirki zaman çykan Clubhouse'da ondan peýdalanyň. Birem ýereli, bir Kurtlönkä gerýek, Azerbaýjandan gerýek, tahatlarça şöyle bilen gurrundeş bolýak. Öz fikrimizi aýtýak, taryhymyzdan, bugünimizden, ola özleriniň olankyny eşdiýär. Bir daşa ýurtda şol edip dula türkmenler. Ýöne eserdäki türkmenler, Türkmen saradaky, İran Türkmenistan'daki Türkmenler, Türkmenistan Cumhuriyeti'ndeki Türkmen ýaş ýigitler şu mesele kabul etmeýärler. Şol bir zada öwrenipdirler, şoň bilen güýmenip ýatylar. O bolmaýar, o netije bermeýär. Sen zaman bilen, dünýä jemaat bilen bilen öwrütjek bolmaly. Şonda sen näme öwrüňe ýol tapyp bilýän, ýyga alman bilýän, sen isleseň islemeseň her ýerde ýaşasaň ýyga almajak bolup ýarşmaly bolýan. Bu ýaşaýyşyň kanuny özüň ondan näme uzak taklajak bolsaň ýyga alýan. Bir Berlinde ýaşaýan türkmen aktivisti Yusuf Korun pikiri. Yusuf ağa söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurrunuz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, Taňry ýalkasyn.